uran deydiler, yigit. Sen durmuş öwren, sen durmuş öwit. Aýar sen dört ýany ýörmesen gaýyp, soňradan des sanyň bular ajaýyp. Düşünemok aýan, düşünemok hiç. Men näde ýaşaýan şu güne deňiz, men haýsy uzakda, haýsy ýollukam, durmuşdan uzakda neçe giýillekam, aslynda durmuş ne, manysy näme, onuň guruluşyna kyn düşünäými, belki durmuş meniň özümdir, halal duzum ogul gyýdymdyr, belki şäherimdir, belki köçämdir, eken nahalymdyr, öýde keçämdir, uruşdan süratçan, hyýdymdan hyýdym, belkol köpüçýän meniň goňşymdyr, göterip eline bir uly takdir, barjak ýeriniň aslan hatdyr. Belkol odamdyr murtlar towly, belkol nadamdyr hikmetiň ogly, belkol kapymdan akýan suwumdyr, oňatly hakyna hoş arzumdyr, belki durmuş diýen duýgy serimdir, meniň ören söýen adamlarymdyr. Maňa öwran diýdiler, yigit, sen durmuş öwren, sen durmuş öwit, ýurdundan kowulan bir aşyk deýin. Men bulardan geçip nirä gideýin?